Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Ýyllarlaryň zihin bäsleşýärli gepleşigimiziň 14-nji sany siziň bilen gepleşigimiziň bu gezeki sany Aşgabat Medeni Dinjaş merkezinde meşhur A Kepleri video studio tarapyndan ýazgy edilýär. Gepleşigimiziň bu gezeki sanynyň mehmanlary bolsa Türkmen Aýdym Saatmyny öz bolşly ýolda ödüp giden meşhur bagşy Nur Muhammed Meredowyň şägirdleri Rahman Hudaýberdiýew hemde ogly Didar Muhammed Meredow. Rahman, Didar Muhammed, gepleşikde hoş gördük. Sağ olun, sağ olun. Mehman tomaşaçylar, ilki bilen mehmanlarymyz hakynda reýsgaça maglumaty siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Rahman Hudaýberdiýew 1990-njy ýylyň aprel aýynyň 20-nä Akbuda etrawynyň Bereket owasyna dogulýar. Maşalada jemi 4 dogun, bir gyzy 3 ogul, maşalada öýdi 3-nji çagy. 2006-njy ýylda 11-nji mektebi tamamlaýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyna 2012-nji ýylda girýär, 2017-nji ýylda da şol institut tamamlaýar. Maşallah, iki ogly bar. Didar Muhammed Meredow 1998-nji ýylyň may aýynyň 30-syna Aşgabat şäherinde dogulýar. Maşallah da jemi 3 dogun, iki oglan bir gyz, öýdi ulusy 2016-njy ýylda 42-nji mektebi tamamlaýar. Bu mehmanlarymyz hakynda gyýykaça maglumat boldy. İlki bilen sunugat älemine Aýdym Saatda gelişiňiz hakynda gyýykaça maglumaty siziň özüňizden dinlemekçi. Rahman, Aýdyma haçan başladyňyz? Şu Aýdym aýdyp başlap 1-nji 97-nji ýylda ilkinji gedek ýa-ni Türkmen toýuny Aýdym aýdyp gördüm. 7 ýaşyňyzda. Nerede toy? Owamyzda. Bizim owamyz Rahman men owadoşum Akbuda etrawynyň Bereket owasy halk arasynda Sekir PMK diýip tanalýar. Atyk owa. Ýa-ni Halipam Nur Muhammed Meredow. Bizim owamyzda köprek gelýärdi. Bizim owamyzda ýa-ni şo taýda ýa-ni owamyzyň oglanlary şo taýda Halipam bilen herimiz ýa-ni bir kupletde Aýdym aýtdyrdy. Şeýle özüm son ýaly täsin duýgu boldy men üçin. Haýt Aýdym aýtdyňyz o wagt, ýadymda tutýam 7 ýaşyňyzda. Jemileni aýdypdyk. Jemile. Ýok. O dämi? Ya yereninde bolman yerin gaýman. O şol Aýdym aýdypdyk, onuň anorany aýdypdyk. Tuğla. Soň haçan Nur Muhammed Meredow size ak pata berdi? Ya 2007-nji ýylda Nur Muhammed Meredow Halipamyň öýüne bardyk. Şonu taýda oglanlar bärde dostumyz äkidip şol öýüne. Guwançly bir dostumyz bar, hem agamyz hem dostumyz diýse. Aý şoňdan ýa öýüne bardyk. Ana şonu Rahman Hudaýberdiýew diýip täze şäherden çykypdyrlar Nurlar. Ýa guwançly diýip. Kim käw diýip. Ýa men ýüzüme heret diýen duýdular. Ana şu jaş oglanmy da diýip ýa guwançly. Tuğalany. Aýan konuň anany bir Aýdym aýdyp berdi-de. Aý meni turuşyma ben zowladyp başladym da. Aýan alzyradym meni ýa şu Halipany görüp begenjime ýaňada turup aýdyp berdim da. Aý tuğalamy diýdim mara de. Eýam uýdy ýyrtylypdyr diýdi şonu. Aýan şonu ýa-ni bile diýet Aýdym aýdalyp ýa Halipadan soradyk. Olay şonda diýdi. İnşallah nasip bolsa diýdi. Şonda 2007-nji ýylda söz beripdi. Onuň birinji bile aýdan aýdymy diýet. Şu 2008-nji ýylda çykdy da. Näme aýdym? Merjenim diýip. Şolay. Onuň 2009-njy ýylda da ikinji aýdymy çykdy diýet. Olan Leyli de aýdym hadi. Şol döwürler aýdymlary kim işläp berýärdi? Sözler kiminki, sady kiminki? Ýa-ni şu birinji aýdymmy sözüni Islam Süleýmanow işledi. Heňini zadyny onuň ýa-ni sadyny Koli Ýakymov işläpdi. Golsam şonu goýupdyk bile. İkinji aýdymyňyzy? İkinji aýdymmy ýa-ni heňinem şu Islam tapdy, ýa-ni sadyny döwlet täşlip işläpdi. Sözlerinem şu Islam diýen bolan. Dogrymy? O sözüni Islam Süleýmanow işledi. Ýa-ni sadyny döwlet täşlip işläpdi. Dol derejeli toýlara haçan gidip başladyňyz? Onuň ýa 2001-nji aýdymyz çykan 2008-de men özüm
toy soğuk başladım. Öz başta. Öz başta. O. 2007-nji ýylda da edebiyat bolan ýa esas 2008-nji ýylda şo köprak toýa öz başlaky da uğradım da. Ýergelene ýatlatsam, mehriban tomaşaçylar, ýan ýakynna Akepler video studiýasy bilen bilelikde Halipa başy Nur Muhammed Meredow hakynda bir ýatlama filmi işledik. Ne bilemok, bir gepleşik şo ýatlama film ýaýlyma berilenden soň çykarmy ýa öň çykarmy, şol ýatlama filmini Nur Muhammed Halipa mehriban käbetinden hem ýakymly ýatlamalarny ýazgy edip Didar Muhammedem bardy. Ne diýjek bolýanam şol Halipaň käbeti esas şäherler hökmünde biraz ýene agdady, biram Eldar agdatdy. Elbette adamın hem yüreğine galyandır. Onun hem bundan beylem işimiz üstünlük. Sağ ol. Didar Muhammed, ay sana tuğulama kakan ulu miras koyup gidipdir. Acayip aydımları var. O ödborçlu yolu var. Aydımsada elbette kakan aydımları iterk verenler, doğru mu? Kakan aydımlar bilen. Haçan hınlenip başladın, haçan aydım aydıp başladın? Mene aydıma 2011-nji ýylda başladım. Kakam aýyrlan soň, ondan soň aýdyp başladım da. Kakam özü bakarken howaslandyran okdum, aýtdyran okdum. Ondan näme özüňiz howas edýän bolsaňyz, şol işiňizden bolarsyňyz, oparsynız. Ondan ejeňiz kakamyzy özüňiz eklersiňiz zatdy. Yani aýdym aýtdyran okdy, görüljüň özü ýerden toy, akşam toy. Tiýaby şo kärin agyrdygyny bilýär. Çağalaryna da şonu islemedi, doğru. Ken onu howaslandyryp zat etmedi, ýöne aýyrlan soň maňlaýda onu aýdyma şey başladyk bilen. Kakam aýdymlar bilen dowam etýäs. Indi özüň hem täze aýdymlary işlemek gözüňde tutýanmy? Barmy işlän aýdymlaryny? Hawa nesip barsa täze aýdymlarym işler. Ýöne edişmada kakam aýdymlar bilen. Tuğulama. Ölümle çoğuran okmu? Niyetimde yok. İntek niyetimde yok. Tuğulama. Bar mı öyle gözünü tutyanım? Bar diýdim bolýar. Yo bar diýdim bolýar, yok diýdim bolýar diýme täze. Tomaşa edip otyrlar da. Gıydlar. Benim yaş oğlun, oğlun. Ay bardırlaşma. Bar mı? Badır. Umman söýgü diýilýän bar mı, yok mu? Bar. Bar. Tuğulama. Ondan berem, balıklı gurulmanın için köp sağ olun. Yergelerine ýatlasam, ilkülene sizden etçek haýyşym, gepleşikde arkayın erkin oturun, seýäbi mihmanlaryň köpsi nämeden gorkýar? Gepleşik taýin bolup, YouTube kanalyna goýulýar, internet ulgamyna goýulýar, onun tomaşaçylardan geljek negativ erwe tesbirlerden gorkýarlar. Şoň üçin hem gelmekden gorkýarlar, gelmekden çekinýärler. Türkmen halky aýdýar, il agdyny ýygyp bolmaz, çelek agdyny bogup bolmaz diýär. Aýaly, perişte ýaly adam bolanda da hökman bir kemçilik taparlar. Şoň üçin arkayın erkin gatnaşmaly, öz pikiriňizi aýtmaly. Bu soraga bilmedim diýip çekinmeliler. Bilmänim bilen seni suwda çekjek ýok, ýa bilmänim bilen hökman biläýmeli soraglarym däl, gepleşikde taýýarlanýan soralan köpsün mene ödüm taýýarlandy görýän, taýýarlandy bilýän. Şoň üçin hiç çekinmeliler, utanmalylar. Käbir aýdymçylarymyz bar. Gepleşige gelmekden boyun gaçyrýarlar da. Yani menem her gedegem tomaşaçylar ýatda diýen täze YouTube'da da, Instagram'da da maňa ýadyýarlar. Agam plan aýdymçyny çağıryp beräň, şol aýdymçynam gepleşiginde göräýärler. Elbetde aýdymçylar men isläp çağıramok. Tomaşaçylar ýadýar, diýmek şol aýdymçylaryň muşdoklar ýadýarlar. Muşdoklar haýyş edenden soň menem aýdymçylary ýututýan. Olar gepleşige gelmekden boyun towlaýarlar. Diýmek olar men çağırymyny kabul eden oklar diýip düşünmeliler. Muşdoklarynyň çağırlyklaryny kabul eden ok. Muşdoklarynyň haýyşyny kanagatlandyran ok. Muşdoklar haýyş edenden soň men olary çağırýan. Eger muşdoklar haýyş etmede men özümden isläp çağıramak da şonu aýdatym belýär. Ondan soň ýene de hormat tomaşaçylar gepleşige planyny çağıraýyn diýmän, siziň diýen aýdymçylaryňa çağıryp gördüm, geljek däl diýdiler. 2-nji, 3-nji gedegem ýöne gaýta haýyş edip durmaga men yüzüm çatanok diýip şunça ýatdatdym men gepleşiklerde. Şonu da şoň ýaly ýatladymda da agam gepleşige planyny çağıraýda diýip ýadýanlar size sözüm ýok.
Size tödüm yok. Canına sağ olsun. Arada bir halipa aydımçılarımdan biri näme üçin bergenin gepleşigine gatnaşmadın diýdi. Maslahat bermediler diýip jogap berýärmiş. Maslahat berip bermediler bergenin gepleşigi Comedy Club'daki USB toporunyň gepleşigi däl. Сегодняшний праздник тоже будет, к сожалению, омрачен. В Comedy Club, надеюсь, в последний раз, запрещенная на всех телеканалах группа USB на сцене Comedy Club. Qadağan edilen gepleşik däl. Hudaýa şükür erkin adat döwletimiz bar. Şoň üçin arkayn gorkman, çekinmän gelmeli, muşdoklaň haýyşyny kanagatlandyrmaly, özüňiziň zihiniňizi görkezmeli. Hökman bu ýerde aýdymçylaryň zihinini barlamak däl maksadymyz. Maksadymyz tomaşaçylaryň şatlygyny artdyrmak. Tomaşaçylara diňç bermek, aýdymçylaryň ajaýyp aýdymlaryny ýetirmek, gyzykly soraglary ýetirmek, o soraglary bilmek diýip mihmanlary näme etmeliler? Tanqidlemeliler. Mihmanlar esasy aýdymçylar, şoň üçin olaryň aýdyşyna baha bermeli. Her türlü mowduklardan berilýän soralara jogap berişine baha bermeliler. Ýene bir ýatly çykladym. Android telefon ulanýanlar üçin bir täzelik bar. Öňüme ýatladypdym. Play Market'te Yıldız diýip bir goşunly bar. Prilajiýany ýani goşunly diýip terjime edýärse, Yıldız diýen goşunly bar. Şol Yıldız diýen goşunly öz türkmen oglanymy tarapyndan işlem tüdüldi, ýöredilýär. Türkmen yıldızlarynyň ähli täzeliklerini olar ýerlap durlar. Şol Yıldız goşunna da goýýarlar. Şoň üçin türkmen yıldızlarymyzyň täzeliklerini ilk bolup göreýän diýseniz, Yıldız goşunlyny ýükläp alyň. O bir elbette häzirlikçe Play Market'te var. Yani Android telefon ulanýanlar üçin var. Hakkaramak iPhone oynayasın üçün yok da onun için iPhone oynayanlar özüňizden görüm. Ona näme taýyn berseňiz gepleşiň birinji tapgyna başlaýaly. Yılın içinde Oğraymak erbetleri Kıyıpınçağının içinde Öptüm nebitleri Genç alaca yıllarda Gelirimi dinledi Gelsene dinle yarım Gelsene dinle yarım Deydim ediydim 16 yaştaydı Taban yan bolyan divana Deydim ediydim 16 yaştaydı Taban yan bolyan divana Gülle gülle aylıyım gülle Uşuşu edin gülle Nereden bolar canı yer bir sözlerin Emay bilen bakar kara gözlerin Nereden bolar canı yer bir sözlerin Emay bilen bakar kara gözlerin Deydim ediydim 16 yaştaydı Aman yan bolyan divana Deydim ediydim 16 yaştaydı Aman yan bolyan divana Gülle gülle ayrı gülle Koşuşunu erim gülle Sağ ola Akça yüzünü gençler Bültlerin kolum tarih Aşk aklımda kalmadı Sevginin cumarları Genç alaca yıllarda Gelirimi dinledi Gelsene dinle yarım Gelsene dinle yarım Deydim ediydim 16 yaştaydı Taban yan bolyan divana
edim gelle Gülle gülle ayrı gülle Doşaşı edim gelle Mehriban tomoşaçylar, siz ýyllarlaryň zehin bäsleşigi atly gepleşigimizin 14-nji sanına tomoşa edýäňiz. Biz birinji tapyrymyzda başlaýas. Mehmanlarymyz Rahman Hudaýberdiýew bilen Didar Muhammed Meredow. Birinji tapyr jemi 3 soradan ibaret. Her haýtyňyzda soralaryň 4 variant jogaplary bar. Haýtym bir dogry. Kömeklerimiz var internet ulgamyny. Ya men internet ulgamdaky dostlarymdan, Instagramdaky dostlarymdan göni ýaýlama çykyp sorag berip bilýäňiz. Ýa-da özüňiziň internet ulgamyny tapagy ýok. Instagram bolsun, Imo bolsun, Facebook bolsun, haýdym sosial ulgamlardaky dostlarymyzdan sorap bilýäňiz. Kimdir birine jaň edip bere bilýäňiz, hemem alparjyn kömegini ulan bilýäňiz. Birek arkam kömek edip bilýäňiz. Başladyk. 1040-njy ýylda Seljuk begiň agtyklary Dogonlar Çağrı Begin we Togrul Begin başdonlugyny Oğuz Türkmen goşunlary Sultan Masudyň goşunyny uly ýeňlişe tedewar edýärler. Şol ýeňlişe tedewar bolan Masud Haýty döwletiň sultany bolupdyr. A. Abbaslylar, D. Gaznawlylar, Ç. Emewiler, D. Sefewiler. Yalnız matam hormatly prezidentimiň Türkmenistan Beýik İpek ýoly ýüregi atly kitabyny okudum. Şonu okamda ýa-ni B gaznawlar diýip geçýär. Onda jogabym B variant, dogrymy? Gaznawlar. Owa men Sultan Masud Gaznawlar döwletiň sultany bolupdyr, şeýlemi? Owa. Birinji tapyryň birinji sowalyny Rahman Hudaýberdiýew siz bilmegi başarmadyňyz. Jogap näme dogry diýsem, siz alalaşmarsyňyz, hakykatdan kitapda şeýle. B. Gaznawlar. Birinji tapyryň birinji sowaly Didar Muhammed siz üçin şeýle. Milli lukmançylygyň düýbüni tutuju hökmüni kimin ady agdalýar? 4 variant berilýär. Abu Ali ibn Sina, B. Ali ibn Sahl Rabban, Ç. Seyyid Asmail Gurgunli, D. İbn Musa. Milli lukmançylyk diýilende näme gözüňe tutýan? Türkmeniň lukmançylygy gözüňe tutulýar. Şoň üçin birazjyk itergi bereýin. Şu alimlerin atlaryny ülfür. Haýty Türkmeniň bir adyna mahsusrak atly. Milli lukmançylygyň düýbüni tutujy. A. Abu Ali ibn Sina, B. Ali ibn Sahl Rabban, Ç. Seyyid Asmail Gurgunli, D. İbn Musa. Gön jogap beraýin. Gön jogap bera. Abu Ali ibn Sina. Näme üçin B diýdim? Okudum bir ýerde. Nerede okudyň? Banitsada. Hatda galada be. Owa. Milli lukmançylygyň düýbüni tutujy İbn Sina my? Sen pikirinçe. Ben. Son gowar ýani ýa-da lukman bolma. Lukman bolmagy görýärmi? Son gowar ýani iň Çağırdan howasyn. Ewesini Mamladı. Söyleme. We şu Türkmeniň adyna mahsus Seyyid İsmail Gurgunli bir gabat gelýär. Ç variant gabat gelýärmi? Şeýle variantdan gabat gelýär. Onu İbn Sina'na aýranda Ç variant aýlýarmy? Seyyid Ismail Gurgunliň aýlýarmy? Owa. Didar Muhammed birinji tapyryň birinji sowalyny senem bilmek başardyň. Hakykatdan milli lukmançylygyň düýbüni tutuju hökmüni Seyyid Ismail Gurgunliň ady agdalyp geçilýär. Dowam edýär. Birinji tapyryň ikinji sowaly Rahman Hudaýberdiýew siz üçin şeýle. Çowdur başy 1884-nji ýylda Sumborun boyunnaky Ýeýdek owatyna dogulupdyr. Özi Ýomut tiretiniň düýeji taýpatynyň Ýeýdek urugundan. Ol dogo kemis bolupdyr. Haýdym bolsa bir agdaty kemis bolupdyr, dogo bitdi. Dogo bitdi näme eken şol? A. Kör, B. Ker, Ç. Lal, D. Asmad. Çowdur başy dogo ýa kör bolupdyr, ýa ker bolupdyr, ýa lal bolupdyr, ýa-da asmad bolupdyr. Bir maglumat Uspensk bilen Belyaýewiň Türkmen Saat diýen kitabyna bar. Näme kör? Nödüm pikirlenip gör da çowdur başy. Bagşy adam.
Doga kör, ya doga ker, ya doga lal, ya da doga ısmaz. Haýsy dogry bolup biler? Kör. Kör bolup biler. Kör bolup biler. Sebebi Sebebi yankı asmal bolsa Çaly bilmez. çaly bilmez. Doğru. Men şeýle pikirlenýän. Onu ker bolsa da yankı dinlemeli, üsluk gerek, zat gerek. Ýa-ni kör bolsa, lal bolsa da lal bolsa da näme hiňlenmeli aýtmaýdy. Doğru. Kör mü? Doğru. Birinci tapyryň ikinji towan bilme başardyň. Çoğdur başy doga kör bolupdyr. Didar Muhammed siz üçin bolsa video sorag. Tuğlama tomaşaçylarymyz işden gatnaşýarlar. Video sorag iberipdir. Bir tomaşaçymyz. Öňsepdiňden. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Muhammed Murat Orazow. Meniň ýyldızlaryň zihin we seşigaty gepleşigine gatnaşyjylara berjek sowalym. Orta mektepde okuyan okuwçy bilim alýan döwründe şularyň haýsyny öz başlap iş hökmünde yazmaýar. A. Annotasiya, B. Dissertasiya, Ç. Film, D. Düzme. Ne pikirlenip göre düzme ýazylýar. Yo, Düzme ýazylýar. Sin galy, annotasiya galy, dissertasiya galy. Orta mektebiň okuwçysy. Şolaryň haýsyny ýazmaýan öýdýän. Şolan üçüne bile bakda. Üçüne mi lan? Ne mesela bu oğlum sana aýdyp, Didar Muhammed planlady okak gel. Şoňa da sin ýazyp bilýär. Dogry gerek. Sin. Birinci ikinci näme adam? Annotasiya bilen dissertasiya. Sine maýer, ýara annotasiya ýa-da dissertasiya. Dissertasiya diýär. Dissertasiya diýenler diýen. Dogrymy? Hanonny dogry jogabym dinläli. Doğru cevap B. Dissertasiya. Berekellah Didar Ay, Muhammed. Bilme başardym. Billi. Birinci tapyryň üçünji sowaly. Yani birinci tapyryň soňky sowaly bolýar. Rahman Hudaýberdiýew siz üçin şeýler. Nadar kılsa diýişlerine diýen aýdymyň sözleri kiminki? 4 variant berýän. Ne sada bilýäntiňe Çar Nuri Funky, Çar Nuri Funky. Dür derýadan çyka bilmez. Nadar näme bilýändem? Nadar kılsa diýişlerine sözleri kiminki? A. Magtumuli, B. Molanefet, Ç. Kemine, D. Mätäji. Mätäji. Mätäjiň kimi? Anyk jogabym şomy? Hiç kimden kömegim sorajak däl. Ýokmy? Ýok. Şeýlelik bilen mehman tomaşaçylar gepleşigimizde ilkinji ýeňiliş boldy. Rahman Hudaýberdiýew birinji tapyryň üçünji sowalynyň dogry jogabyny bilmek başarmady. Nadar kılsa diýişlerine diýen aýdymyň sözleri Mawlana Petinki. Birinji tapyryň soňky sowaly Didar Muhammed size de şeýle. Ol ilan diýen aýdymyň sözleri kiminki? Yine 4 variant. Edilýän ýaly A. Magtumuli, B. Molanefet, C. Kemine, D. Mätäji. Magtumuli, Molanefet, Kemine, Mätäji. Näme aýdym? Ol ilan. Mahtumul Qadiýa. Magtumuluk ma diýem. Mahtumul Ham däle, Mahtumul ýoky. Magtumuluk kime? Anyk jogabyň şomy? Özüňden bilip aýtdyňmy şu jogaby ýa bir kömek etdimi? Rahman kömek etdimi? Aýa oly peýgamber. Şeýdi we mehman tomaşaçylar Rahman Hudaýberdiýew öz halifasy Nur Muhammed Meredowyň ogly Didar Muhammed Meredow ýalňyş jogap berdi. Birinji tapyryň üçünji sowalyny Didar Muhammed bilmek başarmadyň. Ol ilan diýen aýdymyň sözleri Mawlana Petinki. Mawlana Pet. Aydımdan krem after Mawlana Pet. Şeýlelik bilen mehman tomaşaçylar bil ýyllarlaryň zihin bäsişigatly gepleşigimiziň 14-nji sanynyň birinji tapyryny tamamlaýas. Biraz soňra biz ikinji tapyrymyza başlarys. Bir ayrılık için seni sevmedim. Hani adı gözlerim şonu görmedim. Bulaşıp yollarda
Düşünsene dünya vefat geçer, buluşup yollarda yaklar bir yerde. Düşünsene dünya vefat geçer. Ne yara kalım var ne de karana, ne yara kalım var ne de karana. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya, yine de değmene barısı var yar ben. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya, yine de değmene barısı var yar ben. Senin ayrı kaldım, sensiz yaşadım. Ne atam var ne de kardeşim. Haçan görürün güler yüzümü, ayrılıp derdine sallardın beni. Haçan görürün güler yüzümü, ayrılıp derdine sallardın beni. Ne yara kalım var ne de karana, ne yara kalım var ne de karana. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya, yine de değmene barısı var yar ver. Geçer Allah'ım, geçtin bu dünya, yine de değmene barısı var yar ver. Yine de değmene barısı var yar ver. Barısı var yar ver. Barısı var yar ver. Mehman tomoşaşylar, siz gelirlerin zeki näsesi gatly gepleşimizin 14-nji sanly tomoşa diýäňiz. Mehmanlarymyz Rahman Hudaýberdiýew bilen Didar Muhammed Miredow. İkinci tapqyrym birinji towaly şeýle. Indi bu ýerde size hiç gili variantlar hödürlenmeýär, jogaby özüňiz bilmeli, kömeklerimizden badyr, arkan ulanyp bilersiňiz. Mahmud Zamakşar diýip bir türkmen alymy ýaşap geçipdir 11-12-nji asyrlarda. Ol Arap gramatikasyny esaslanýar, hadaplanýar. Oňam bir näçe ajaýyp kitaplary bar. Şol kitaplaryň birem ýaşy dadalaryň bahary. Türkmen alymynyň Arap diline ýazan şol kitaby şu garaşçylyk ýyllarynda türkmen diline terjime edilip türkmen okuyucularına ýetirildi. Şol kitapdanam şeýle bir maglumat size taýinladim. Ünsep dinlen. Hedret Ali, koy Allah onun yüzünü nurlandırsın, şeýle diýipdir. Senin dostlaryň üçdür. Düşmanlaryň hem üçdür. Dostlaryň dostun, dostun dosty we düşmanyň düşmany. Düşmanlaryň kimler? Hedret Ali dostlaryň üçdür diýär, düşmanlaryň üçdür diýär. Bunu sanap berýär dostlaryny. Dostun, teň we dostun. Dostun dosty, teňem dostun bolýar. Düşmanyň düşmany. Teň düşmanyň düşmany, teň dostun bolýar da. Inni ol ýene sanýa düşmanlaryň kimler diýip sanýan, şonu sanap ber. Inni teň düşmanlaryň kimler? Düşmanyň ondan dostun dosty. Dostun ora. Dostun düşmany. Düşmanyň dosty. Düşmanyň dosty, ýani düşmanyň dosty, teňem düşmanyň bolýar da. Ondan ýani birinji aýdanyň. Demem dostun dosty.
Yok. Dostun düşmanı. Dostun düşmanı. Dostun düşmanı. Berekella. Düşmanlaryň hem 3'tür diye. No. Düşmanyň dostu, kimem dostun düşmanı. Dostun düşmanı o. Berekella. İkinci tapyrym, birinji towal Didar Muhammed side de şol kitapdan Mahmud Zamakhşaryň Ýaşylaryň Baharat kitabyndan onu da Hedret Ali'ň sözleri getirilýär. Hedret Ali goý Allah onuň ýüzüni nurlandyrsyn şeýle diýipdir. Günler içinde saat çalt geçiyor. Ay içinde gün çalt geçiyor. Yıl içinde ay çalt geçiyor. Näme içinde yıllar çalt geçiyor. Mene jogap asır diýär. Asır diýäýme. Adamyň durmuşuna değişli. Gün içinde saat çalt geçiyor diye. O. Ay içinde de gün çalt geçiyor diye. Yıl içinde de ay çalt geçiyor diye. Näme içinde yıllar çalt geçiyor. Şartlı gowunyň içinde ýyllar çarp geçäýme. Ha? Şartly gowunyň içinde ýyllar çarp geçäýmese? Yok. Bir yıllap, näçe yıllapyn? Saat çalt geçiyor. Günler içinde saat çalt geçiyor, ay içinde yıl, ay içinde gün çalt geçiyor, yıl içinde ay çalt geçiyor. Näme içinde yıllar çalt geçiyor. Adamyň nämesi atır diýär. Adamyň nämesi çalt geçiyor. Adamyň nämesi Ömrü. Ana. Ömrü çalt geçiyor. Ömür içinde Ömür çalt yıllar çalt geçiyor. Ömür içinde yıllar çalt geçiyor. Bola İkinci ýaşda men tapyrym, kim ýa? gol oýlapdym. İkinci tapyrym, Men bildim bolýarmyn şunu. Yok men ýok, bilmem. sen kömek etdiň bolýar. He, kömek etdim. Oo. Didar Muhammed'in kakası sana kömek etti, benim Didar Muhammed'e kömek ettin. Geografiyadan, geografiyanı gowuryan diýip eşitdik. Taylandyň paýtagty. Tayland paçalygynyň. Tayland paçalygynyň paýtagty. Nere? Paýtagty. Misir. Misir mi ka? Ene mehman tamaşaçylar Rahman Hudaýberdiýew Taylandyň paýtagty Misir diýär. Beýtme o ya. Değişip diýdim da ýok. Değişip diýdiň näme? Değişip diýdiň gitdinmi? Evet, değişip diýen onu. Değişip diýdim. Ondan Taylandyň paýtagty. Den bilýär. Bilmem o. Kömek etsin. Vay, Taylandyň paýtagty. Taylandyň paýtagty. Bilemokmy? Tayland. Tayland. Xitayça burada çoğu mevzu burada. Ne? Dilim ucunda da ya. Diliň ucunda O. kömek alay Pekin. bolmasa. Peki. Ha? Pekin mi? Ene Didar Muhammed Meredem geografiyeden ikilik alandan suud etdi. Pekin. Taylandyň paýtagty Pekin diýär. Ola Xitaýyň paýtagty niýe? Pekin. İklim bir mi onu? Yok. Onu Şumartı diýen sama bilmem. Ya bilmedim ben. Bilmedim. Yo, kömek alay bilmedim diye geçilme de. Bir topar kömekliňiz bar ha. Tinne değil o. Instagram'a girecek mi? Yok. Ya bir yerine can açacak mı? Yerine daha şey diye. Hani yöne daşını eştirer yala getkin İşte bana. bana. Öyle. Kime can ediyat? Geografi mi olma mı? Böyle. O 8 PMK can et. Selamun aleyküm Atacan. Var var. Kovmaya adayla. Atacan Eyüp mü? Hani meşgul Atam. sağlarına Atacan Eyüp. Geografya yok da. Geografya. Tayland'ın payitahtı nere? Tayland mı? Yok, Tayland'ın payitahtı diýende. Oo, nere şu? Bilýär. Daha şey diye deyip sana dendir. Tayland öyle payitahtı däme o. Men geografya. Ne meşgul sağlarına Atacan Eyüp. Tayland'ın ödü payitaht değil mi diye. Tayland payitahtı tutuş bir yurt. Bile. Onun ödü Bilmiyorum, payitaht haklısın. diye. Berekelle Atacan Eyüp. Bilem okma geografya yani. Yedil diyenler bilmeseler. Norvegiýanyň paýtagty nere? Ay, onu bilemem. Ay ho, ay maslar etdi. Türkmenistanyň paýtagty bilýände matam. Belli. Böyle. Kömeňi de ýok. Ýene bir kömek aljakmy? Näme? He, dur. Ha, iki ýerek jaň edip bolan. Uy, bolan, Bolu okmy? jaň motordun ne? Bolun. Internet ulgamyny İnternetten. Instagramda görýär. Menkiden çykalmy? Ha? Meňe adalamdan soralmy, seňe adalamdan soralmy? Ay bu.
Menkiden sonra. Daha sonra. Häzir onu Instagramda göni ýaýlama çykýas. Mehman tomaşaçylar. Salamu alaykum. Ana şu wagt ýyllardan dekin bäsä gatly gepleşiň 14-nji sanyny ýazgy edýäs. Mehmanymyz Rahman Hudaýberdiýew bilen Didar Muhammed Meredow. Taýlandyň paýtagty nire? Sowalyň dogry jogabyny bilmek üçin Rahman size ýüz tutýar. Enede Mekan 7011 diyen iyileşimiz belli Bangkok dip cevap verdi. Mekan 7011. Rahman'ın Instagram sahipasyna ýaz, Rahman sana bayrak verer de. Berekellah. Bangkok. Bangkok. Gör ya. Bangkok. Men gittim men yankı diýjek boldy. Ýadım. Ýadım. Dilim ozunda diýdim Dilim ya. ozunda diýdim. Bol İki ya. safar gittim ya. Bol ya. İki safar gittin Taýlanda. Paýtadyň hem nire edin aýda ölmedin. Berekellah Rahmanjan. Didar Muhammed Meredow size de geografiyeden şeýle sowal. Vietnamyň paýtagty nire? İnternete girmesek bolmaýar. İnternete girmesek bolmaýar? Bolýar. Birini Sorap bilýärmi? Sonra Ya jaňa soraýyn. Jaňa soraý. Kime jaňa diýäs? Bir taň. Atajan Eýuba bar diýärmi? Ýok. maslar etdi. Alo. Salamu alaykum ana gowma. Waleyküm selam. Amşumat mergen agan gepleşigini notýurs. Bir sowal berdiler. Vietnamyň paýtagty nire? Vietnamyň paýtagty nire? Vietnamyň paýtagty nere? Vietnam, Hanoi, Vietnam, Hanoi. Vietnam Hanoi? Hanoi. Ha, Vietnam Hanoi. Vietnamyň paýtagty nire diýdim? Hanoi. Hanoi? O. Nämen Hanoi? Berekellah, da bol taňa ýakyn. Sağ ol anne, taňa ýakyn. Tamam. Ene şeýlerim, anam kömegi bilen Didar Muhammed Meredow dogry jogap bilmek başardy. Vietnamyň paýtagty Hanoi. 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 Bir mahallar Juma ýazmatynyň boş bolan bir oýuny bardy. Bilýärmi? Geografiyeden sonra beremene. Vietnam paýtagty nire diýär? Mogolum soraýar okuwçydan. Ay bilemok diýär. Bilmesen häzir gözüň oýaryn diýär. Hanoi'da diýär, bildim geçdi diýär. İkinci tapkırın üçüncü sowaly, yani jemneýiş sowaly, soňky sowaly, siz üçin şeýle, Rahman Hudaýberdiýew. 20 minut bir sagadyň näçeden näçe bölegi bolup durýar? 20 minut. 20 minut O. bir sagadyň näçe bölegi bolup durýar? Näçeden näçe bölegi? Birden bir, ikiden iki, üçden bir, şoňalak, dörtten bir. Ay 4'ten 20 minut o 20. bir sagadyň O. näçeden näçe bölegi bolup durýar? Ay 3'ten bir böyle owal. 3'ten Näde? 4'ten bir böyle owal bilýärdi. 4'ten bir bölegmi, 3'ten bir bölegmi? 3'ten bir böyle. Bir saatda näçe minut bar? Bir saatda mı? Oo. O. Bir saatda. Rahman. Saat 60 minut var. 60 minut bar. 60 minut var. Oo. 60 minut. Ondan 20 20 minut. minut. Owal ýa-da. O 3 bölegi. Şöyle owal ýa, 3'ten bir böyle. Ömür böyle owal ya. Alzyrayan Ayağım Rahman. pikirlendi. La. Alham birden gelýän. Oo. İkinci tapkırın jemneýiş sowaly Didar Muhammed üçin şeýle. Birden ýüdeçenli jemi näçe dokullukdan bar? Birden ýüdeçen hasaplandy. Dokullukdan näçe dokullukdan bar? 9, 9 tane mi? Hangi tane ber? Ayta ayetinden var. 9, 19, 29, 39, 49, 89, 99, Näçe tane dokulluk var? 10. 10 mi? Hmm. Anyk jogabym mı? 9, 19, 29, 39, 49. O 99'dun öňündäki 9 näme? 2 tane dokulluk var. 10. Ha? 10. 9, 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89. 99'da da 2 tane dokulluk var. ha. 90'ın adam dokulluk bilen edilýär. O. 9 da 11. 11. 11. 11 mi? O. Belki başga da vardır. Yok. Sen 99'da 2 99. tane hadapladın ha. 90'nakı dokulluğum hadapladın ha. 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 99,
99. Yine bir 9'dan başlayan 11 oldu. Onu öyle oluyor. Aa. Bolly, anık cevabın. Tamam. Hiç kimden kömegim alacak değil. Aa. İkinci tapqırın soňky sowalyny Didar Muhamedcan bilmek başarmadım. Yüzden birden yüzeçenli jemi 20 tane dokulluk var. Näle oldu? Ne edip? O näle bolýar? Oo. 9, Aha. 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99'dan 2 tane var bildi. 20. Ene şeylerlik bilen mehriban tomoşaçylar ikinci tapqyrymyz tamam boldy. Biz bir näçe wagtdan soň üçüncü tapqyrymyza başlar. Şimdi oynettim ot bilin Peyvatlı yalan bilin kılatmış Tek sevimi sana duydurıp bilmem Taşındın minken onum kılatmış Tek sevimi sana duydurıp bilmem Taşındın minken onum kılatmış Geçti bir gün çıktın önümden Balıcığın tutup dura elinden Duydan tıncı yaşlar aktı gözümden Sen baktığına kuanıp men kılatmış Duydan tıncı yaşlar aktı gözümden Sen baktığına kuanıp men kılatmış Nerede olsan gülüm dik bolsun başın Eksilmesin çınar diyen kıyıp başın Karıvız bağlalın dedisin taşın Sen baktığına kuanıp men kılatmış Karıvız bağlalın dedisin taşın Senin baktım kılatmış Yıl geçti bir gün çıktın önümden Oyduştuydun tutup dura elinden Duydan tılca yaşlar aktı gözümden Sen baktığına kuanıp men kılatmış Duydan tılca yaşlar aktı gözümden Sen baktığına kuanıp men kılatmış Sen baktığına kuanıp men kılatmış Sen baktığına kuanıp men kılatmış Mehriban tomoşaçylar, biz gepleşigimizin 3-nji tapqyryna başlaýas. Rahman Didar Muhammed 3-nji tapqyrda sowallar, foto sorawlar bolar. Payhas çeşme adlı kitap var. Kadimden gelýän türkmen nakyllary, atalar sözleri, payhaslar jemlenen. Haýsam bolsa şu suraty goşýan, suratlary, sözleri goşýan bolan, haýsam bolsa bir atalar sözü ýa-da nakıl emele gelmeli. Rahman, denden başlaýas.
Ine suratlara hemem sözleri ünsler. Birinci suratda näme görýän? Birinci suratda ýankyny bulutlaşyp duran garaňky. Garaňkylyk. Garaňkylyk. Indi bärde aşakda bir zat ýadylgam. Näme ýadylgy? Rusça. Näme diýipdir? Dobry вечер. Добрый вечер. O, ni вечериňem aşağı çydylypdyr. O. Demek näme ünsürmeli? Вечер sözüni ünsürmeli. Doğru Вечер mi? sözüni. Вечер näme türkmençe? Вечер. Akşam. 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 Indi deret. Birinci surat akşam diýmek aňlady ýa. O. İkinci surat näme? Çörek. Çörek, nan. Nan. O. Akşam nan. Näňerde iki tane ingliz sözü var. Akbuda etrafının bereket owasynyň naky 11-nji orta mektepde ingliz dilinden kim okutdy? Biz de bana İngilizce okam. 10-nji mektepde vardy. Demek 11-nji mektepde bam ýok. Little. Little. Little diýmek näme? Diyecek olma. Diýjek Göl dilinden alma, alma. Little diýmek näme? Kiçi Kiçi az kiçi diýmek. az diýmekdi. Indi soňky söz näme? Eýatdy. Eýat. Eýat. O, eýat. İt Eýat. diýen sözi Rahman Hudaý berdi. Eýat diýip okuýa. İt diýmek näme? İt. Çörek näme dilýär? İlye. İýilýär, iýmek. Indi ýadynda sakla. Ýokarky tetir şeýle boldy. Akşam nan, az, i, Ha. ondan. Naşaky tetir geçýär, surat. Näme görýän? Bagçylyk ýa garly. Gar, diýmek ýylyň haýty pasly. Gyspa. Kış. Demek kış suyu. Kış. İkinci İngiliz sözü var. Näme? Türkmençe gaýyn. Sor. Sorrow. Sorrow. Sorrow demegem näme den bilemek, Sorrow. doğru mu? Ýok. Böyle onu geçýär. Indi. Soňky surat näme? Ýanky. Aşakdaky birinji Thomas Basel. Thomas. Yok. Thomas'am derle näme? Ýaz Ya. pasy bolýardy. Ola kış, Kış, olam olam ya. yaz bolýar. Ýa-ki o İngiliz sözüm näme diýdik? İ Ya. diýdik, iýmek. İýmek. It. O, Ya, iýmek. O, it. indi. İýmek. Indi sen şu ýerde sen diňe sorrow diýen sözü bilmedin. Sorrow. Ýöne ol ýadyr ödödünden gelir. Sorrow. Ýokarky tetir goşýan. Agşam nanany az i dış. Gışın nämetini ýaz i diýär. Gışın nämetini ýaz iýmeli. Akşam nanany adi, Adi. gış falan dadyny ýady. Nanany bilýän adam, Aýny gysyň soğuny. soğun däl. Ne meselem ertirin nämetini ýeme diýär. Aýny gysyň soğuny. Şeýlemi? Soğun. Sorrow diýmek soğukdur diýärmi? Soğun. Nanany hemem şo kapeleşmenem da. Nanany gış. Gamını. Ha? Gamny. Gamını. Gamany. Gamny. Gış gamany ýady. Gamny. O, ýady. Gys gamny ýady. Akşam nanany adi, Adi, gış gamany gamany ýady. Ýady. Doğru mu? Ay berekella. Bilmeýdi ýana. Ayda oradan. Didar Muhammed sana ne şu atalar söyleyeyim. Başlayalım. Suratda näme görýän? Türkmen alavayı. Türkmen alabaýy. Demek Türkmençe näme? Umuman näme? It. It. Rus sözü var. Nesditse. Näme? Nesditse. 42-nji mektepde rus dili mugalliminiz kimdi? Şu ataçyny görüp oturandyr. Ne staditsa? Ha, nesditse. Näme diýmek? O söyleyenlerden ha. Rusça da bilen ok. Bolýa, Rusça bilen İngilizce bileli. Aşakda tetir. Ogner. Näme diýmek? Ovner. Ha? Ogner. Bilen ok. Ovier. Owner. Ovner. Ogner. Näme diýmek? Tercümesinde. Tercüme. Indi bolýa, o taýda rus söz. Sidits. Sidis. Sidis. Gatra oku, hedilet kulölü. Ya onu okuyacak. Stadis. Ha, Sidis. Ne staditsa? Sidis. Utanmadlyk. Stadis utan. Kömek edýän. Indi şu ýerde ýekece İngiliz sözü galdy. Owner. Doğru mu? Owner. Indi goşaly, şol İngiliz sözü ödödümden gelir. Itten
Utanmasaňam, Tanımasam, nämesinden utan? tanımasam. Ittiň nämesinden utanmaly? Ittiň özünden utanmasaňam, nämesinden utanmaly? Itten utanmasaňam, eýesinden. Eýesinden. O ne demek eýesi demek? Aa. Itten utanmasaňam, eýesinden utanmaly. Awraýdy. Ha, itten utanmasaňam, eýesinden utan. Sappa men kömek etdim eýdi ýani. Ay, kömek edibersen tu. Haýyrgan kömek etdi adam. Indi başlaýas Rahman Ünsür. Birinji surat näme? Çemçe. Çemçe. İkinci İngiliz sözü gelýär. Näme demek? Vitini. Ha? Vitini. Vitin. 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 With diýen sözü Rahman da berdi. Vitin mi okaya? With. Bolýa nämeden soň bilersiz. Çemçe with Aw. näme surat görýän? Ýokarda. Zat aş. Aş. O ýerde diýen İngiliz sözü var. Give. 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 Bermek. Give. With demegen bilen demek. With bilen Oh, give Give bermek. berme. Indi seret goşýas ýok korkun goşaly. Aw. Çemçe bilen aş berip indi berde çemçeň nämesi görkezilipdir? Strelka. O ne şo görkezme nämäni görkezýär? Çemçäni var. Çemçeň nämesini görkezýär? Niresini görkezýär? Sapını var. Sapını. Aw. Çemçe bilen aş berip sapy bilen indi surat näme? Göz. Göz. Ne vykalvay? Näme demek? Ne kaldı. Sapy bilen göz näme? Indi öz adam gelmeli. Çemçe bilen aş berip sapy bilen göz Göz. İmek. ne vykalvay iýme? Ha, yo. Ne kaldı. Çemçe bilen aş berip sapy bilen göz Gör. käbir gözüni neme daýar? Gör. Aw. Çy Görüçü da gözünün görüçü. sapy bilen gözüni Çıkarma. çıkarma. Çemçe bilen aş berip sapy bilen Gözünü çıkarma. göz çıkarma. Göz Çemçe bilen çıkarma. aş berip sapy bilen göz Göz çıkarma. çıkarma. Kemal bir kömek edýär. Aw. Dilini alýar da minnet edýär, ýene edýär ýa-da kömek edip etjek bolup aýta ziyan edýär. Şonlar zatlarda ulanýar da. Ananna Didar Muhammed Ünsür. Rus sözü var. Birinci. Näme? Okany? Zavisnik. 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 Surat var. Näme surat? Ağaç, bağ, bahçe. Bağ. Bağ. Anna zavisnik näme türkmençe? Sözlük. Zavisnik bilen näme näme? Näme? Orsadan kâne urum yok. Orsulan urun yok. Bolýar. Zavisnik. Bakhil. Bakhilin bagy. Bakıydım bağı. Onuň ýokarky tetirde iň soňky surat näme? Bir zat gögörjek bolup duran atana çekilip de diýmek gögören ok diýen manyny berýär. Bakhilin bagy. Göğören o. Gögörmez. Göğörmez. Аны berde ýene aşakda gögörüpdir. Gögörse de Biymiş verme. miwe bermez. Miwe bermez. Dogry. Miwe bermez. Fruit emem give. Gör. Bakhilin bagy gögörmez. Gögörse de miwe bermez diýär. Ha. Rahman Hudaýberdi gowy soraw düşdi sana. Hani bu aydımçılara tanıyardın, doğru mu? Aw. Yok korku tetirden başlayat. Kim ol el gitaralı aydımçı? Ali. Ali. Ali'nin adını alayan. Ali. Yani yok korku tetirde Rus sözü var. O konu? Mest. Mest demek ne ama? Mest demek yani. Aydım. Ay. Ne mehman adamlar Rahman Hudaýberdi. Mest diýen sözü aydım deyip tercüme ediyor. Ne? Mest. Mest. Ha? Ay. Ay? Ay. İdarını denedim oğlum. Ay Mest yani. dedi. Ay Ay değil. deyip tercüme ediyor. Yok o mest. Gene mormallar bular näme Türk seriallaryny görüp Hakikaten. Türkçe düşünýänler de Türkçe bilýär, Türk görüp Türkçe konuşuyorlar ama Rusça söylemiyorlar. Ben Türkçe bilemem. Mest ar demek. Ar. Birinin ar alacak böyle. Ar. Ali. Ar. Aşaktan. Aşak getirdi kim? Atacan. Ahmet Atacanov. Ahmet diýýärler. Olam etmedi yani. Hareket. Ali'nin arny
Kimden çıkarma? Ahmetden çıkarma. Ali'nin ağrını Ağrını Ahmet'ten Ahmet çıkarma diye Be. Türkmen halkı. Ali'nin ağrını Ahmet'ten Ahmet'ten çıkarma diye. Kemal internet ulgamını keviri kimdir birine kahar geliyor. Oh. Yonu onu fiinden çıkarıyor. Sonra idiliyor da Ali'nin ağrını Ahmet'ten çıkarma diye diye. Sabırlı. Geçirimli olmalı. Geçirimli olmalı. Didar Muhammed yine de it Rus sözünü oku. Proklyasiya. Proklyasiya. Aşağıda möcük. Onun planlar etme diye. Doğru değil mi? Etme diye de etme. Ne? Proklyasiya ne mi? Hani var tercüme edin tane ne mi deyip fikir ediyorlar. Bir gep yaşayız. Gıdıklanır alayım. Tomaşaşılamadan buyursun edilir. Proklyasiya ne mi? Olup bilir. Rahman Udayberdiyev, Didar Muhammed Miredev. Proklyasiya ne mi? Çalaca verem. Çalaca? Çalaca burada. Qarri. Proklyasiya Rahman Udayberdiyev fikrini o da qarri. Qarğamak qo'ydi. Qarg'ishmi? Qarg'ish. Ahir studiyan köme bilen proklyasiya näme bilin, doğru değil mi? Ha, da operatorlar gıyırıp oturlar. Indi kedek. Hormatly Hacı Nurberdiyev Akkepler video stüdyosunun yol açtı. Bu operatorlar ayağında teyada operatorlar oyaňadı. Seyretmedim ben. Mehmanlara kömek ediyorlar. Seyretmedim. Qarg'ish. It qargışı kime yokmaz? Möjö. Ha, möjön başka adı näme? It qargışı qurda yokmaz diye Uğurda Türkmen. yapma. It qargışı qurda yokmaz. It qargışı qurda yokmaz. Yani Ali'nin ağrını Ahmet'ten çıkaracak bolyanlar Kemal qargınyalar da ona şolary berilen jogap şu. It qargışı qurda yokmaz. Ile mehman tomaşaçylar, şunun bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşmegimiň 13-tan tamam boldy. Mehmanlara meşhur aýdymçylar Rahman Hudayberdiýew, Didar Muhammed Miredew köp sagortyn aýdýas. Çakyly kabul etdiňiz, öden birinji gelekde çakyly kabul edip öz wagtynda geldiňiz. Ýargymydam şeýle bir şowlu boldy. Aşgabat meýdan Dinjaş merkezine de meşhur Akkepler video stüdyosyna da öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Size de işiňizde üstünlük hoşawadyň ilmidama belentden ýaňlansyn. Nedip boda täze gepleşiklerde görüşelim. Ajaýyp aýdymlaryňyz bilen, hoşawadlaryňyz bilen öz muştoklaryňyzy begendirip durun. Gepleşikde soralara jogap berip bilmedik diýip pikir etmäň. Tomaşaçylar özüňizi erkin alyp bardylar. Bir näme bir tomaşaçylar hastalyklanar ýaly, has bir şahatlanar, begener ýaly, gülörler ýaly arasynda bir din zalmanlar, doğru dämi? Bir gepleşik tomaşaçylaryň watandaşlarymyzyň din zalmagy üçin taýýarlanýar. Şoň üçin mehriban tomaşaçylar, mehmanlar plan soraga bilmet diýip öýkökine etmeler, gatyn görmeler, erbet tesirler hem ýazmaly däl. Mehriban tomaşaçylar, gepleşik Türkmen Sunugaty atly YouTube kanalyna goýular. Gepleşik hakyndaky pikirleriňizi, teklipleriňizi men Instagram sahypama özüme şahsyma ýazyp ugrutyp bilersiňiz. Gepleşige gatnaşmak isleseňiz, ýagny video sorawlaryňyz bar bolsa, foto sorawlaryňyz bar bolsa, men Instagram sahypama ýa-da şu gepleşiň elektron salgysy bardyr. Ýyldızlaryň zehin bäsleşigi gmail.com şol elektron salga ýazyp ýollap iberip bilersiňiz. Ýene de gepleşiklerde, ýene sanlarda duşýança hoşta bolun, talypda görüşelim.